Xitayın Maliýe Ministrliginiň çarşembe günü beren maglumatlaryna görä, Xitayın maliýe girdejisi 2025-nji ýylyň ilkinji 11 aýynyň ýyllyk 0,8 göterim ýokarlanyp 20,105 trillion ýuany, 2,185 trillion ABŞ dollaryna barabar boldy. Görkezilen döwürde ýurdun salgyt girdejisi 16,148 trillion ýuany deň boldy. Bu bolsa ýyllyk 1,18 göterim ösüşdir. Salgytlar girdejiler bolsa 3,7 göterim azalyp 3,157 trillion ýuany barabar boldy. Xitayň umumy döwlet büdjetiniň çykdyjylary ýanwar aýyndan noýabr aýyna çenli ýyllyk 1,4 göterim ýokarlanyp 24,185 trillion ýuany ýetdi. Döwlet tarapyndan ilatyň durmuş taýdan goragy we iş üçünçilik goragy we iş üçünçiligi maksatlary bilen goýberilen maliýe serişdeleriniň möçberi 8,1 göterim, bilim üçin goýberilen serişdeleriniň möçberi 4,4 göterim, saglygy goraýyş üçin 4,7 göterim, ilm we tehnologiýa üçin 7,9 göterim, şeýle hem daşky gurşawy goramak we energiýany tygşytlamak maksady bilen sarp edilen serişdeleriniň möçberi 6,6 göterim ýokarlandy.